Salam hormatly vatandaşlar, здравствуйте, dорогие turkmenistanцы. Soňky döwrüň içinden, yurdumyň içinden, Türkmenistanyň içinden meni içşinas bolanlar meni tanımayan ýok. Gellikäri diýsen tanımayan ýok. Men yurdumyň içindäki bolýan zatlaryň hemmetinden habarly. Indi bu gurulumy men başlaýanyň düýp sebäbi Ýewropa içinde ne bir ýa-da konvensiýa döredilipdir. 1987 yılda Avrupa Maslahat şoň gol çekýär. On talaby şol itlere şolary hiç ziyan ýetirmeler, artmalar, awundyrmalar diýip bular öz şol oýnap çykýaran küçük-küçükleri türedi. Emma bizim milletimizin, bizim ýurdumyzyň medeniýeti başga. Biz ýöne it saklamda oynawar üçin it saklayan ýok Türkmenistanda. Bizim öýümizde, ilimizde, halkymızda, ilmidama öý goragçysy, malyň goragçysy, bizim milli mirasymyz Türkmen goýun iti, Türkmen çopon iti, Türkmen möjeg iti. Inna alaba diýen bolýarlarda, ola alabaya ola tapylan gurrun. Hawa. Yani şu zatlara indi Ýewropada bular täzeden mer şoňa garaýşlary üýtgedýärlerde Türkmenistanyň içinde şu müglerçe adamlar geldiler Ýewropadan. Her kimen Türkmen itlerini satyn aldy. Men özüm bilýän Moldawanlaram gelýärdi. Balgarlaram gelýärdi, Rumunlaram gelýärdi. Hemmesi gelýärdi alky. Hemmesi öňürti ýöne ilki bilen Rusya, doğru bassa Rusya merkez alyanı basavalli. Şoň bilen ahal tekatlaram düşdi. Bir Türkmenin itlere meli ýöne olur geleni bilen. Aňyrda şu adam edil şu adam Rusya'da şol Ýewropaň kararyny hiç kim ýerine ýetirmeli talap edenak men bilýän bir aňyrda efnemede erkäfde oturan Maryanky Galaskarov Sergey Gamilkarovich. Ol hiç Türkmenistanyň mara gulagyny kesmeler, ýaguruny kesmeler diýenak. Owo, berekella, gorap ýör. Rusya'da hemme atyňam itiňam ýokýalak. Näme üçin Ýewropa düşýärdi? Bärde bular wara şol öz tilkilere awuçlygy akydýan itlerini. Onuň ýene de bir gazlara, bir yayında bir fazanlara, zatlara avıdiyen itlerini saklayalar. Olaro degmeller etip koyalar. 14 tane tohum var. Men gorkodörüm piçitsemde. 14 tohumu degmeller. Emma Türkmen itlerinin kulağını kesmeller, kuyruğunu kesmeller. O ne kesmeller? O ne kesmeller? Şu an inni hazır gancı kozlarına göwüni çeýnäp aýrýar şo gujuň. Üçüncüň şoň gulagyny çoponna gezlik bar bolsara gezlik bilen kesip aýrýar. Bilen awany kiçik gujuk. Gulagyny gowy. Ýok bolsa da iki gulagyny tutup şeýtirip toglaýar bilen uçup gidýär. Bir wan kydýa boldy şoň bilen gutordy. Atabagy gelýän ýol abi. Men özüm çoponyň agty, käris görüň agty. Käris kör çopanyň agty. Men bilýän bu zatlary. Rahman gytyk bilen gurlaşan adam men. Men bilýän o çopanlary. Bizim owamyň hemme içinatlaryny bilýärler biz. Emma näme üçin bu wagt Ýewropada häzirne Türkiýe desem Türkiýede gol çekipdirmi? Türk milleti bular Turan döwletini Turan konsepsiyasını çekmişim. Emma Ýewropaň şol aňyrda şol bir Türklerin nemesi var, bir itleri, baş diýe, kangal diýe, olaryň gulagyny guyrugyny kesilmesini goýdursalar, bular bolýa diýip gol çekipdirler. Äzerbaýjanam ýende gol çekipdir. Şu Türkiýe, şu Äzerbaýjanam Türkiýede şol Sovet Ýewropa girin gol çekýärler. Näme edip görler bular? Kim millet düşünür ýalyk däl. Siz wara beýtirip öz milli mirasyňyzy gorap bilmejek bolsaňyz. Oň üçin sözüňiz ýörami. Hatda biziň haramdagymyz bar abi, milli piýdir.
İnne var bir milletin atası diyecek böyle. Bir milletin haramzadası etine näledi bir. O milletin bir kanxori atası diyecek olsa. Sen atasam del, enizem del. Sen milletin haramzadası. Haram sen. Ha? Sen kol çekecek bolup gördün ha. Yol gözleyedin. Doğru değil mi? Ondan bir neme üstünden. Bizim çeşmelerimizin beriyen havarına göre bir Azatlık Rajasthan üstünden hava plan yerde iturşu neme ediptirler. Belki men aralarda çıkış ediptim. O Faruk Yusuf'u diyen avara kim bilen niren gelmiş evi. Ol Türkmenin bilena, Türkmenin mirasına bilena. Güzel, senin bina mirası. O siz var ya Avrupa'da yaşanınız bilen. Öz mirasınız hep, ne mesleğiniz şunu ediverin diyelim bilen. Siz Avrupa'da olmazsınız. Siz şol nimeliniz var sizin. Düşündün mü? Avrupa adamsı olmazsınız siz. Siz öz tarihini, mirasını depeleden adam olup kalarsınız siz. Oyun zatım bir. He? Sizin İslam'ınızı edir 100 yıl, 200 yıl o tarihte var. Kumun içine okusan 2 munna canınız çıkar. Suum tapmarsınız, mecökler elde neydi ikbarka deyip gözler verirsiniz. İnni bulitleri berde satın alırlar. Biz hiç kime ödürlemler. Gelirler öğeler alırlar. Köpürdüp yiyorlar berde. Köpürdüp yiyorlar onu bulur ne mi bulur. O zatlardan baş çıkıyor mu? Aha o Avrupa mı şunçular? Bulur ama bulur Avrupa olana milliliği öyle mi? Ha? Bulur dilettant bulur. FC'yi değil yani. Dilettant ol neme dediğini düşünen ağa. Ha? O kulak kesme, kuyruk kesme, onun ne için gerektiğini, hey bir hamın yarası, etin yarası öyle, ol kekirdeğin yarası değil mi? Ha, kulak kekirdeği ol. Ya da kuyruk, ol omurgu, ol astimili da öyle ya ol. Şu zatları hiç kimse onu gözüne tutuyordu kendine. Olur içine tapağı diyor, bunlarına çıkarıptırlar bir 120. Karar. Hem şunun yerine getiren kişi olup diyorlar. Bir Türkmenin mirası ne işimiz var? Gerek gelmesi de saklap bilen zat mı? Benim yerine Türkmen'e. А? Не можете, не хотите? Отдайте обратно туркменам. Мы найдем, где как использовать. Bunun edip gören işlerine seyredin ha. Hazır var ana Türkmenler, çoponlar da. Çoponlar akşamara, möcük deyip adını tutuyan yer var mı? Tutuyan nerede? Hiç saçma. Sebebi adını tutsan gelme mümkün deyip, şoňalıklarym yorum vardı. Kıyıska ulok diyorlar. O ne hili möcük kıyıska ulok böyle? Ha? Emma Türkmen itin kulağı şoňalık sallanıp dur. Şonu gördü bizim ata-babalarymyz. Şagal bolsun, möcük bolsun, kulağı heme dik, biram kıyıska. Onun içinden mara bir sakırtka bolsa da onun desini ayırıp koyuveriyor. Onun ansadan tutturan ağa ol. Çiğneden ağa ol. Ha? Kuyruklarım itin kuyruğu yalak değerler. Umumi öz uzunluğundan 3'ten 1 bölüğüdür. Şunu gördü bizim ata-babalarymyz. Şu zatlara üns verdi. Bunları bu näme ata-babalarymyz var? Ýöne bir el tayaklı bir bir bilimsiz sowuzlarym. Dünya TV-ýaty bilmek diýenler orqaty üýt köşük olma. Ol her kime eýgerden ağa. Olar TV-ýaty bilýärdiler, taryhy bilýärdiler. Olar Gorat bilýärdiler. Şoň üçin 4000 ýyl bäri iň merkezi şol ýanky köne nemeleri alaýyn şo kazanlardan tapılan nemelerin bir itlerin nemesi heykellikleri geçirecek.
şoları seyredin. Kulak yok avutayda. Seyredin şu zatları. Hani kulak otayda? Hani kuyruk? 4000 yıl ver yok zadi. Ne için koymalı? Avrupa talep ediyor deyip mi? Avrupa am, dilettant, bilenaklar bulur. Bilenaklar, FCI diye mara o nikomerçisk organizasyon diyen mollar bunu. 3 devlet öğretti. Germanya, Fransa, Belgiya. Son bulur tozanı doğru. FCI gelenler Moskva'da kol çöktürenler. Bolyaşon hazava girenler. Ne için etti onu? Ha? FCI'nin hazavına orzaman seni satın alıyorlar. Sen itini. FCI'de bulmadı olmadan aklar. Görüyorsun bağırsan edilen oyunu. Ha? FCI ne mi bana? Ben atavabım ne mi FCI'de oldu mu? Ha? FCI'den dokument aldım ben atavabım 4000 yıl veri. Bunlar bilen ağa ne mi diyenlerini? Ağam bunlar, zilitant. Ona hili kulak koyup bolya. On bar goro şola kulak kesilen, kuyruğu kesilen goroga itin. İçinden sakırtı giyirse de görünüp dur çopanım oraya. İtem oraya, in molmana vara kaptanına, bile gezip börün vara, yolluş iti var ya da şunu ayır ya. Bu atlar vara yönü oyuncu edip koydular. Ama hakikatte şu atların anırsına siyaset var. Siyaset bu kulup dur. Ha, Türkmenin gazı gerek. Problemi değil. Türkmenin içinde var bir radyoaktif kalındalar gömmeli olsa gerek. Ama Türkmenin iti on kuluğu uzun olmuşsun. Kıysa olmalılar. Kuyruğum uzun olmalı. Sen kim o? Sen kim? Ne ben ağzından sen bana öğretiyorsun şunu. Ha? Sen atan baban biliyordum onu. Ha? Ваши предки знали это? Они же не знали этого. Вы куда лезете сегодня? А? Не надо купировать, не надо. Куда вы лезете, дилетанты? Это почему я буду подставлять под удар свое животное? Он бабочек не ловит, он не играет, мы с ними гуляем. Он день и ночь, в холод, в жару, снег, дождь, он рядом с отарой, он пасет. Почему вы не так относитесь? А? Хуван хайзды воранды. А? Джокрома сворзан, кар, yağış. Ha? Ayaz vorsan. Türkmenitler şu koyundan kanman, çopandan kanman şotaydı gelpiyorlar. Hey bu hayvanlara beytirip para, ay bolya, olur talep ediyor deyip şunu diyor. O neme var be? Çekya'dan Pavel Svoboda diye onun yeni bir Slovakya'dan geldiler. Gelip Anır'da var size, ay hovu biz Türkmenitlerin ovu. Ay kovur yanmasan neymişsin? Pititsi yığınamak. Ha? Ay sizde var abi o hocalık ministerliği. Doğru değil mi? Var. Doğru değil mi? Ekoloji ministerliği var size Pavel Svoboda. Ha? Hayvanları koruyan idare var sizde. Ne için pititsi yığınağında? Ne için yazanlar? Slovakya отдельно yazmalı beylek. Strasbourg'a yazmalı. Şu petitsan çıkan yerine. Fransa yazmalı. Sebebi Angliya yazdı, Germanya yazdı. 14 sanak it, 14 sanak tohum. Olan hiç mi? Kulunu da demeler, uğrunu da demeler. Onun için olur bol ya da size bolanak. Gülüm ben sana şu alatlıkta işler. Gülüm ben sana yamanlığım ya beylikim yok. Sen var fikirlerine soru da bulurdu. Ne için olur bol ya zat? Bu Türkmenin itine bolanak. Ne için şu soru verin zat? Ha? Siz korumada Türkmenin korumalı. Türkmenin devinin desurunu, mirasını, tarihini korumalı siz. Ha? Olum şu an bir yankı
şu bolya diýilen sany o giýilen tohumlary bar. 100 ýyldan känel. Iň ýaşam 35 ýaş. 4000 ýyllyk tarihli ata-babalarymyzdan galan mirasy. Goruman ýerine o näme uruşturýarlar, näme? Bir pikir ediňiz. Sizem Türkmen ha, ya sizin Ýewropa mı? Gurlaňyzda Türkmen. Yani hiç saçanam Ýewropa bolmarsyňyz siz. Hiç saçan sizi kabul etmezler. Awa, yaran bilatlaryň hemmesi. Onuň üçin men şu hemme Ýewropa döwletlerdäki şol içşinaslar var ýanky. Kim şol itler saklayan murda köpürdiýän. Şol onun bir seyisler olsun, beylekisi olsun, zavatçı olsun. Yine petitsani biz tayarladık. Petitsani hazır hemme nemelere devletlerdeki kinologiya merkezlerine uğruduruz. Petitsani yığına yazın sizin devletleriniz Strasbourg'a yazsınlar da öz şol saklayan itler için ayretin şolatlara ruhsatı talep etsin. Ana itlerim şonu golluýarlar. Indi men ayratin bu milli piýdir var abi. Wenen zana şoňa diýen bi. Haram da. Sen mana kada dökün bolup ýörsiň. Gaýratyň ýokmy Ýewropada? Binäme ho Türkmeniň näminçe? Sen çağırıp ýörsiň ha bulary. Serdar Zaçak. Sen ýygnap ýörsiň bulary, ha? Ha, götüňde hırwamy? Gayratın mı? Ne maydılana? Ne sıçyan Ýewropadan? Bular nahatladı talep etmeýärler bular. Eger de sen şonu kanun ýagdaýda, resmi ýagdaý şonu talep edilýän bolsaň, näme üçin şoňa mirasy şeýtir kiçel diýerler diýseňiz? Owa. Ona golladyň da. Etde şo näme edilene? Milletin hor saklamana zorluk etmeli, he? Para horluk etmeli. Milleti yurttan çıkarman, sakla. Zulümden meter zulüme salıp görmeni uğrunca. Oňur ya. Emma öz mirasını gorablana. Sıçyan Ýewropada. Sıçak. Hiç saçanam gurulmarsın sen. Lalaçan yarak bol. Menen tartien hakda var ayratin amr aýdyryn sebäbi köp adamlar bilen bilmeýän ekenler. Arada bir çykyşymda nemetdiler, olanlar aýtdylar, ol bilýänler oýsam bilmeýän ekenler. Senin tak bara aýbyn gatyken götüň açylar ahyry durantak. Halkyň haky var. Narod emeýip. Adam yolu, atlanan ey